Sonra hormatly prezidentimiz Ýewropa Geňeşiniň başlygy Antonio Costa bilen duşdy. Döwlet başçylaryny hemde Ýewropa Geňeşiniň başlygy sammitiň çäklaryny duşmaga hemde öýdary hyzmatdaşyň häzirki ýagdaýy we geljegi babatda pikir alşmaga duran mümkinçiligi kanagatlanma bildirdiler. Döwlet başçylarymyz Türkmenistanyň Ýewropa Birleşigi bilen fiýaty diplomatik, feodal ykdysady, medeni insanperwer, uly we kommunikasiýaly urlarda hyzmatdaşygy ösdürmäge uly ähmiýet berýänini belläp, bir duşuň Ýewropa Birleşigi bilen köp taraply hyzmatdaşlygy hasa giňeltmäge ýardym berjekdigini anan bildirdi. Duşuň barşyna bellenşi ýaly, fiýaty diplomatik urda ýurdum bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda gatnaşyklar soňky ýyllarda has işin häsiýeti bilen tapawutlanýar. Merkezi Aziya Ýewropa Birleşigi görünüşine gatnaşyklar munyň aýdyň misalydyr. Ýewropa Geňeşiniň başlygy ýakynda Merkezi Aziya döwletleriniň we Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat idaralarynyň ýol başlarynyň Aşgabatda geçirilen duşunyň ähmiýetini bellep, ýokary derejeli bir çäherleriň iki tertiň arasyndaky köpürlük we uzak möhletli hyzmatdaşlygy ýygyderli ýola goýmaga ýardym berjekdigini anan bildirdi. Şonuň bilen baglykda Merkezi Aziya döwletleriniň mümkinçiliklerini göňüňde tutup, Ýewropa Birleşigi bilen netijeli we öýdary beýiklik hyzmatdaşlygy hasy ösdürmegiň Sewit üçin mühim ähmiýeti bellenildi. Döwlet başçylarymyz Sewitiň ýurtlary hemde Awrail halkara guramalar bilen birlikde Türkmenistanyň geljeguli demirgazyk günorta we günnogor günmatar uly geçelgilerini işen götürýänini belläp, şol geçelgileriň Ýewraziýa kontinentiniň ýurtlarynyň arasynda hyzmatdaşlygy hemde feodal ykdysady gatnaşyklary ösdürmekde ygtybarly köpüri boljakdygyny anan bildirdi. Duşuň dowamynda hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamasyna laýyklykda 2025-nji ýyl halkara paragatçylyk we ananşmak ýyly diýilip elan edilmegi münasibetli paýtagtymyz Aşgabatda ýurdumyzyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýylyna gabatlanlyp, halkara paragatçylyk we ananşmak ýylynyň wekilçilikli forumynyň geçiriljekdigini aýtdy we Ýewropa Geňeşiniň başlygyny bir halkara foruma gatnaşmaga çagyrdy. Şeýle hem döwlet başçylarymyz Türkmenistanyň Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaşlygy ýokary baha berýänini belläp, ýurdumyzyň netijeli gatnaşyklary mundan meýlekde puturandyrmaga taýýardygyny tasdiklady. Duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz hemde Ýewropa Geňeşiniň başlygy birik-birige berik jan saglyk, awadançylyk alp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdiler.